Ramazan ayda İbrahim Halilullah qadim peygamber. Şoňa Allah Taala bir neçe suhuf iýeripdir. Ramazan aýynyň içinde Hudaý Taala Musa peýgambere Tewrat iýeripdir. Ramazan aýynyň içinde İsa peýgambere İncil iýeripdir. Ramazan aýynyň içinde Allah Taala Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim iýeripdir. Ramazan aýynyň içinde Kadir gece var. Ramazan aýynyň içinde tarawih namaz var. Ramazan aýynyň içinde helalliklerde tamam musulmanlar oýanmak bar. Helallik kaçan barıp daňatmaka, gijeň ýaryny oýanyp Hudaý çagyryp helallik etmen ara tutjak diýmek bar. Ramazan aýyna günnüýdünne hassa bu ýyllerde tomzun ýyllarynı tamam älim jahan musulmanlar günnüýdüni arada tutmak bar. Anın üçin Peygamberimiz aýdypdyr. Ramazan aýynyň deslapky 10 güni rahmatdyr, durşuna bereketdir. Ortasy magfiratdyr, günah geçilmekdir. Ve ahirkisi Allah Taala'nın qaharından, gazabından ki Allah Taala'nın odi ve cehennemi bolsun, şondan azat bolmakdyr diýipdir. Görüň musulman dogallar, Ramazan aýynyň içinde üsüsüne bolan zatlary, ulaqan kudret kelamlan iýinmegi, Kadir gece, birce gece 80 yaştan, 80 yıldan kän erzişi olan birce gece de mıň içinde, tarawih da şuň içinde, hatym da şuň içinde, günnüýt arada da şuň içinde, helallik turmak da şuň içinde, durşuna bir bereketli. Şondan çüreyim, yine Peygamberimiz aýdypdyr. Her wagt Ramazan aýynyň deslapky gecesi gelenne, Ramazan aýynyň deslapky gecesi gelenne, olaqan zorlu jinlary, şeytanlary gynjyrlap daňylyk goýulýar. Cehennemin hemme gaflaryny qulp görülýär we hemme cennetin beheştin gaflaryny açyp goýulýar. We Ramazan aýynyň gecelerinde her gecesinde kıygırılıyor Allah Teala taraftan. Ya bagiyel hayri akbil, ya bagiyel şerri aksir. Ey kavini isteyen, ey rahmet isteyen, ey Allah Teala'nın radiyçılığını isteyen, ey iki dünyada gönenmek isteyen, ey hoşbahti isteyen, fırsatdır şu mahal ellen verme deyip günahşım kıygırılıyor deyiptir. Ve telekelip isteyen, günahın içinde, Allah Teala'nın qaharının içinde gezip veren adam onu kıygırılıyor. Hey Allah Teala'nın buyruğundan taşa düşüp veren, fırsatdır şu mahal evrilmeye deyip günah akşam Allah Teala taraftan bir sesle iyinip deyiptir. Ey mümin, musulman doğallar, ey mümin, ey yaşdaş dostlar, ey cavan dostlar, yaxşıca kulağınız gerin. Peygambercan odal minberi yokmuş, bir bağın şakasının üstüne çıkıp ya bağı yaplanıp da hutba, vağdı, nasihat veriyenmiş. Ohan minber becerilip, minberin üstüne çıkanla yanında da adam yok. Peygambercan amin, amin, amin niptir. Amin nidigi, Hudaýaşyň duasını kabul etdiği. 3 yerdek amin nidi. Birini aýtjak, başga ulamalardan eşdiýänsiniz. Wagtlar sahabala aýdypdyrlar, ya Resulallah, ýanyňda adam ýok. Bir dua edilen aktin amin nidiňa, amin nidi Hudaýaşy duany kabul etdiği. Onna Peygamberimiz aýdypdyr, aýtýanyňyz dogry. Ýöne Jibril ferişte geldi we dua etdi. Ey Hudaýa bir dua näme? Duaşy Jibril ferişte, tamam peygamberlere vahiy getiren ferişte, tamam peygamberlere Allah Teala'nın buyruğunu getiren ferişte dua edipdir. Hudaýa Hudawanda her kim musulman bolup Ramazan aýynyň üstüne gelip, Ramazan aýynyň içinde bolup, Ramazan aýda sagaman tamam bolsa, yine de Hudaý Teala'nın magfiratynyň içine düşmedi. Mıň içinde Kadir gece va, arada va, telallik va, tarawa va, cemaat va, agdaçarlyk va, üsüsüne bereket, üsüsüne rahmet, üsüsüne Hudaý Teala tarapdan dökülüweti. Yine de şol adamyň günahy geçilmese,
şol adamı Hudaý Taala zelil, har, betbakt olmayan etsinip Cibril ferişte şol adama beddoğa etdi. Menne dudum diptir. Cibril ferişte bana aytdı. Ey Resulullah amin dedi. Menne amin dedim. Ey dostlar, ey civan dostlar, ey dinduş dostlar. Allah şahit oyun keptel. Sahih hadis Peygamberimde bolup geçen görürüz. Ramazan ay üstünden geçipdi. Şimahal Şaban ay inni öwdün Ramazan ay geliyor. Ramazan ay geçipdir. Bala adamın häzirde günahı geçilmeýändir. Yani heýwere rahmatdan daş adam bolmaly bolýar. Heýwere bir sogapdyr, dogadyr, bir Hudaýyň razyçylygdyr diýip bätin özýän adam däw bolmaly bolýar. Şu bol bereketin içinde de günahı geçilmeýän galata yan geçti ki awwelin geceden cehennemin gaflary kulp bolup behiştin gaflar açylýan aýlarda da gejelerde de yeni günahı geçilmedi. Ol adamı Hudaý bitbaht etsinip dua etdi. Min Rasulullah min rahmetul lil alamin. Şoňa amin dedim. Qala sallallahu aleyhi ve sellem ve ma taqarraba ileyye abdi bi şeyin ahabba ileyye mimma iftaraltu aleyh. Hadisun sahih. Peygambercan aýdypdyr. Allah Taala aýtdy: "Ey bennem, maňa ýaqin boljak bolsaň, men razyçylygyny tapjak bolsaň, men farz eden zadymy awwal gaýym bolýardyr." Recep ay, Şaban ay ulamaly eýýändirler. Heýwere sogab kendir. Hak görürüm. Bir adam 1000 ýyllap Recep aýyň şodurşun tutsa, 1000 ýyllap Şaban aýyň şodurşun tutsa, Ramazan aýyň bir jowny diýen nädir sogaby. Arkaýyn. Hudaý Taala Ramazan ay farz edipdir, bitin aýyň şodurşun. 5 wagt namaz ýany. Her jere nefil namaz kan okuýsaňda 5 wagt namazyň Allahu ekber diýen nädir. Arkaýyn bolan. Zekat ýany, farza zekat wajibat, üçür zekat. Her näjire milyon milliard adam sadaka berdin. Her sadakala 1 rial zekatyň sogabyny ýetýän nädir. Allah Taalaň farz eden zatdyr. Ramazan ay arada 5 wagt namaz, malyň zekaty güýjüň etse hac etmek, şula farz äwwelçilere gaýym durmaly diýipdir Hudaý Taala. Ve qala sallallahu aleyhi ve sellem lep aýdyp barýan görüňlem Kudret kelam ýa-da Peygamberjanyň aýdan sözleri. Bireme çalatymrak giderin wagtda. Bir adam Peygamberimiň aýdan sözleri. Ramazan aýdan bir jewünni agdyna açsa, merid bolmany, urfat bolmany, ijazat bolmany, bir keyfini agdyna açsa, bir jewün Ramazan ay geçýärde. İnnişil adam lem yaqdi anhu siyamud dehri kulli ve insana. Şol adam ebedil müňlerçe ýyllap ömür sürüp arada tutsa da şo birunyň sogabyna ýetip bilmeýärdi. Lep Peygamberimiň aýdan sözleri. Qazasy bolar diýipdir bir günüň. Ýöne şo günüň sogabyna ýetip bilmez diýipdir. Ramazan ay Allah Taalaň farz eden zady, maňa inanýan bolsaňyz ýerine ýetiriň diýip Allah Taalaň buýrugy bar içinde diýip.